Aşgabat şäheriniň we Ahal welaýatynyň häkimetleri beýleki welaýatlardan sebite gelip işleýän içeriki zähmet migrantlaryny öz ýaşaýan ýerlerine iýerip başlady. Häkimetler sebitde işlemek isleyen içeriki migrantlardan resmi namalaryň ençemesine şolsanda COVID-19 vaksinasyny alandyğı baradaky kepilnamany we etrap häkiminden alınan ýörite haty talap edýär. Bu barada içeriki migrantlaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä geçen hepdäniň ahirinde 22-23 ýanwarda Aşgabatyň we Ahalyň polisiýa hemde migrasiýa gullugynyň işgärleri velayetlerden hususan da Liwapdan gelip işleyen içeriki zähmet migrantlaryna garşy reýt geçirdiler. Bu reýtler şäher içindäki we daşyndaky guruluşyk sebitlerine, paýtagtyň gündogor bazaryna we beýleki ýerlere gurnaldy. Bu ýerde işleyen içeriki migrantlardan ençeme resmi nama şolsan da koronavirusa garşy vaksina edilendiği baradaky kepilnama talap edildi. Köp adam koronavirusa garşy vaksina etdiren bolsa da häkimetleriň sorayan beýleki resmi namalaryny görkezip bilmedi. Sebäbi içeriki migrantlar şol resmi namalar barada birinji sapar reýt geçirilende bilip galdy diýip efirde adynyň parahat diýilip tutulmagyny soran Liwaply içeriki migrant 24-nji ýanwarda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Farab we Darganaty etraplaryny Aşgabada we Ahala barıp işleyen raýatlardan diňe vaksina edilendiği baradaky kepilnama däl. Eýse etrap häkiminden we welaýat migrasiýa gullugyndan alynan ýörite ruhsat hatlary hem soralýar. Ýagny mundan beýlek Ahala we Aşgabada gidip işlejek raýatlar etrap häkiminden we migrasiýa gullugyndan ýörite hat almaly bolýarlar. Şeýle-de polisiýadan alynan haty hem görkezmeli diýip 45 ýaşly Liwaply içeriki migrant bellidi. Azatlyk paýtagtyň häkimetleriniň içeriki migrantlary Aşgabatdan çykarmak tejribeleri barada indi ençeme ýyl bäri habar berip gelýär. Häkimetler bu çäreleriniň sebäplerini açaçan beýanat bilen düşündirmeýär. Guruluşyk we beýleki işlerde zähmet çekýän welaýat ýaşaýjylary öz sebitleri bilen deňeşdirilende paýtagtyň iş bahatda has köp mümkinçilik hödürleýändigini aýdýarlar. Habarçymyzyň maglumatyna görä häzirki talap edilýän resmi namalaryň aglabasy içeriki migrantlarda ýokdugy sebäpli şenbe we ýekşenbe günleri 250-den gowrak Liwaply migrant Aşgabatdan we Ahaldan Liwap welaýatyna iýerildi. Aşgabatyň we Ahalyň polisiýa hemde migrasiýa işgärleri Liwap'a uğradylan işçilere indi agdalan resmi namasy tutuljak adamlaryň 1 ýyldan 3 ýyla çenli Aşgabada we Ahala girmegine gadagynlyk ýerdiljekdigini hem duýdurdular. Olar bu barada raýatlaryň elektron ulgamyndaky resmi namalaryna bellik düşse, onda olaryň 3 ýyla çenli uçora we otla münmegine hem gadagynlyk ýerdiljekdigini hem duýdurdular diýip Liwaply işçi aýtdy. Pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda koronavirusyň hasaba alınandygyny resmi taýdan ikrar etmeýän türkmen häkimetleri bu işlerini virusa garşy öňüne alyş çäreleri diýip düşündirýärler. Ýöne Liwaply işçileriň sözlerine görä, olar virusa garşy öňüne alyş çäreleri bilen etrap häkimliginden migrasiýa gullugyndan talap edilýän resmi namalaryň arasynda nähili ara baglanyşyň bardygyny anyklaşdyrmaýarlar. Galyberse-de içeriki migrantlar häkimetleriň bu çärelerini halk maslahatynyň fevralda geçiriljek nowatdan daşary mejlisiniň öň ýanynda paýtagty we Ahaly içeriki migrantlardan arassalamak kampaniýasy diýip atlandyrýarlar. İçeriki zähmet migrantlarynyň ýagdaýy ýurduň daşyndaky türkmensanly zähmet migrantlarynyň ýagdaýyndan has kyn. Bu koronavirusdan öň hem şeýle-de häzir hem şeýle. Häkimetler öňki ýyllarda edişýaly bu gedek hem halk maslahatynyň öňü sirasynda paýtagty içeriki migrantlardan arassalamaga çalyşýar diýip Liwaply işçi sözünü jemledi. Bellesek Türkmensanda 11-nji fevralda halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisini geçirmek we onuň dowamında ýurduň 30 ýyllyk geljegini ara alyp maslahatlaşmak göz öňünde tutulýar. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada goşmaça maglumat ýa kommentari almak üçin Aşgabatyň polisiýa müdirligi we migrasiýa gullugy bilen habarlaşmaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 24-nji ýanwarda ýerli wagt bilen ikindiňe çenli telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Häkimetler türkmen paýtagtyndan içeriki migrantlary çykarmak işlerini wagtal hususan da bayramçylyklaryň ýa-da uly çäreleriň öňü sirasynda ýaýwanlandyrýar. Şeýle işler soňky gedek geçen ýylyň martynda Nowruz bayramynyň öň ýanynda amala aşyrylypdy. Bu çäreleriň sebäbi
sebäpleri resmi derecede aýdyňlaşdyrylmaýan mahaly Käte Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun howpsuzlyk ýolbaşçylaryndan içerki migrantlary berk gödökçülükde saklamagy talap edýär. Geçen ýylyň 1-nji iýulynda geçirilen howpsuzlyk geňeşiniň maslahatynda prezident Berdimuhammedow döwlet migrasiýa gullugynyň başlygyna hemişelik ýaşaýan ýerinden başga ýere zähmet işini amala aşyrmak üçin ýa-da beýleki maksatlar bilen gidip şol ýerde wagtlaýyn bolýan raýatlaryň bellige alynmagyna berk gödökçüligi üpçün etmegi tawşyrdy. Türkmenistanyň raýatynyň hereket azatlygy we ýaşajak ýerini öz islegine görä saýlamak hukugy ýurdun baş kanununda kepil geçilýär. Orsiýetiň polisiýasy geçen aýda deportasiýa merkezinden boşadylan türkmen raýatyny gaýtadan tutsak etdi. 2021-nji ýylyň 17-nji dekabrynda Sankt-Peterburgyň gaziýeti dini sebäplere görä watanda ýydarlanýan we Orsiýetden gaçyp atylga gözleýän Türkmenistanly Ähmet Jumadurdiýewi boşatmak barada karar çykarypdy. Adam hukuklaryny goraýjy memorial merkeziniň habaryna görä, Jumadurdiýew 24-nji ýanwarda Sankt-Peterburgda Çkalovskaya metro stansiýasynda resmi namalary barlananda tutsak edilipdir. Jumadurdiýewiň sözlerine görä, şol gün prokurorlar tarapyndan geçirilen sorak edişde tutsak edilmeginiň sebäpleriniň biriniň onuň halkara gözlegindäki adamlaryň sanawynda bolmagy bilen bagly da gaýdylypdyr. Prokuraturanyň işgäri bar bolan materiallary öwrenmegi we gelinen karar barada günüň ertesi habar bermegi wada beripdir. Bu arada memorial 24-nji ýanwarda habar berdi. Gurama Jumadurdiýewiň tutsak astynda galýanlygyny 25-nji ýanwarda ma'lum etdi. İnsan hukuklaryny goraýjy guramanyň maglumatyna görä, Türkmenistanyň ýöriti gullukları Ähmet Jumadurdiýewi dini sebäplere görä gözläp başlapdyr we onuň dogan oglany şol bir iş boýunça Türkmenistanda 25 ýyllyk tutsaklyga hökm edilipdir. Bu Jumadurdiýewiň ikinji gedek tutsak edilmegidir. Orsiýetde we Estoniýada gaçyp atylga soramagy tinanşan öňkü student Serhetden bir kanun geçenligi üçin tutsak edilip deportasiýa merkezine ýerleşdirilipdi. 2021-nji ýylyň Tomsonda Jumadurdiýew Serhetden derýa üstünden ýüzüp Estoniýa geçipdi we gaçyp atylga soramakçy bolupdy. Estoniýanyň serhetçileri ony Orsiýada tapşyrdy. Jumadurdiýewiň şonda adam hukuklaryny goraýjylara gurrun bermegine görä, ol Orsiýetde kanuny statusynyň ýokdugy sebäpli Estoniýada gaçyp atylga soramak kararyna gelipdir. Üstesine de Ýewropadaky türkmenleriň biri oňa Ýewropa ýurtlaryna gaçyp atylga soramak işiniň kyn däldigine ynandyrypdyr. 2021-nji ýylyň 17-nji dekabrynda Sankt-Peterburgyň Krasnoselski etrap suwdy dini sebäplere görä watanda ýydarlanýan we Orsiýetde gaçyp atylga gözleýän Türkmenistanly Ähmet Jumadurdiýewi deportasiýa merkezinden boşatmak barada karar çykardy. Ondan öň 2021-nji ýylyň oktyabr aýynda Ýewropanyň adam hukuklary boýunça suwdy Jumadurdiýewiň işi boýunça 39-njy maddany ulanmagy karar edipdi. Şonda Ýewropanyň adam hukuklary boýunça bu awrel edarasy Orsiýetiň türkmen raýaty Ähmet Jumadurdiýewiň kaziýet işleri tamamlanýança ony öz watanyna ekstradisiýa etmegi gadagan edipdi. İnsan hukuklaryny goraýjy guramalaryň habaryna görä, Ähmet Jumadurdiýew Türkmenistanda subut edilmedik ekstremizm aýplamalary esasynda gözlenýär. Bu şu ýylyň başyndan beri türkmenleriň daşary ýurtlarda ikinji gedek saklanmagydyr. Şu aýda blogçy we raýat aktivisti Jumatapar Dädebaýew Türkiýeden Özbekistana gidildi. Memorial guramasynyň 19-njy ýanwarda Dädebaýewiň aklawçysy Abdulhalim Yılmaza we Türkmen Helsinki fonduna talgylanyp beren maglumatynda Istanbulda ýaşaýan blogçy we raýat aktivisti Jumatapar Dädebaýewiň Özbekistana zor bilen deportasiýa edilenligi aýdylypdy. 25-nji ýanwarda Memorial Türkiýede ýitirim bolan Jumatapar Dädebaýewiň garyndaşlaryna onuň Daşkentdäki Deslapky tutsakhanada saklanýanlygynyň aýdylandygyny habar berdi. Şeýle hem habara görä aklawçy Abdulhalim Yılmazyň Deslapky maglumatlaryna laýyklykda Dädebaýewiň 10-njy ýanwarda giýişlik Istanbulyň halkara aeroportunda terketden geçenligi anyklanypdyr. Ýöne onuň haýsy uçarda Türkiýany terk edenligi we kim bilen gidenligi entek belli bolmandyr. Adam hukuklaryny goraýjy memorial guramasynyň maglumatyna görä, Garagalpakstandan bolan etniki türkmen Jumatapar Dädebaýew soňky 2 ýylda türkmen we Garagalpak demokratik hereketlerine işçen gatnaşypdyr. Bir neçe ýyl ozal Özbegistan ony Interpoluň üstü bilen gözlenýän sanawa goşup terrorçylykda aýplapdyr. 2020-nji ýylyň oktyabr aýynda Istanbulyň polisiýasy türkmen aktivistleriniň ýygnanşygynyň öňüni almak üçin geçiren çäreleriniň dowamında Dädebaýewi tutsak edipdi. Ol 6 aýdan soň Türkiýanyň suwdynyň karary bilen deportasiýa merkezinden boşadyldy. 20-nji dekabrda Türkiýe häkimetleri onuň gaçyp atylga arzasyny kabul etdi we oňa entek ser edilýär.
Aklavçı Abdulhalim Yılmaz'ın Odal Türk Suudunun Dädibaýewiň Özbegistana deportasiýa edilmegini gadagan edenligini we bu kararın henizem güýjünde galýanlygyny habar beripdi. Memorialyň bellemegine görä İstanbuldaky Merkezi Aziýa aktivistleri Dädibaýewiň ýitirim bolmagyny adam alyp gaçmak diýip hatap edýärler. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty 11 fevralda Nowatdan daşary mejlisini geçirmek kararyna gelenden soň ýurdun vilayetleriniň dolandyrys merkezlerinde degişdirlikde pes tepkindedigi aýdylýan taýýarlyk işleri gurulup başlandy. Liwap vilayetinde häkimetler mejlis barada ilat bilen aslada düşündürüş işlerini geçirmeýärler. Ol barada umuman gurrun hem etmeýärler. Görnüşinden olaryň öýleri hem ol ýerde ediljek geplerden kabul ediljek kararlardan bihabar. Maslahaty Aşgabat bilen vilayetleriň arasynda online ýagdaýda geçirmek gözüňünde tutulýar. Häzir Türkmenabatdaky Ak öýde tekniki taýýarlyk işleri alınıp barylýar. Dip bu ýagdaýlary ýakyndan idarlayan Türkmenabatly yerli tinçilerin biri 25 ýanwarda habarçymyza gurrun berdi. Türkmenabatyň bilim edarlarynyň birinde uly hünärmen bolup işleýän 50 ýaşlarynyň ortasyndaky tinçi howpsuzlyk aladalar täbäpli adynyň üýtgedilip jahan diýilip tutulmagyny sorady. Türkmenistanyň prezidenti we şol bir wagtda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy, ýagny iki palatyly diýilen parlamentiň hem ýol başçysy Gurbanyly Berdimuhammedow halk maslahatynyň Nowatdan daşary mejlisini geçirmek teklifini 7 ýanwarda ortaga atdy. Onun gol çeken kararında tasdiklanmagyna görä bu çäre ýurdu geljek 30 ýylda siýasy, durmuş ykdysady we medeni taýdan üstürmeň esasy ugrularyny, döwletiň we jemgyýetiň durmuşyna degişli beýleki wajyp meseleleri, jemgyýetçiligiň wekilleriniň gatnaşmagynda ara alyp maslahatlaşmak üçin geçirilýär. Jahan bu kararyň Gazagstanda bolan halk protestleriniň arasynda kabul edilendigine hem ünti çekip, munun köpler üçin garaşylmadyk ýagdaý bolandygyny, şeýle-de ýurtda bolmagy mümkin täzelikler barada durly saklamalaryň öňe sürilmegine getirendigine aýtdy. Elbette öňünden duýdurmazdan gyssa garada mejlisiň yglan edilmeginiň aňarsynda uly sebäpleriň duranlygy aýdyň. Ýurdun syýasy guruluşynda hem düýpli üýtgeşmeleriň geçirilmegi ihtimal. Munyň prezidentiň häkimiýeti bir kanun ýol bilen atadan ogla geçirmek niýetinden ugur alýan bolmagy hem mümkin. Olar geljek 30 ýyl barada dälde ete ýurdy häzirki ykdysady çökkünlülük ýagdaýyna getiren geçilen 30 ýyl barada açyk gurrun etseler gowy bolardy. Ýöne her neçekse bolsa-da kyn günde ýaşaýan halkyň muhtogy suwy ýatyrlanda da şöhrat diýip el çarpýan märeke islendik kabul ediljek karary we netijäni goldap çykyş etjegi ikursuz. Olaryň bar aladasy 4-5 miň manat aralygynda berilýän sowgady almak. Deyip jahan habarçymyza öz şahty garaýşyny we çaklamalaryny mälim etdi. Gepin gerdisine belletek Berdimuhammedow mejlis bilen baglylykda eden beýanatynda Türkmenistanlylara demokratik hukuk we dünýäwi döwlet guruluşyny döretmek hem de kämilleşdirmek başardy diýen garaýşyny öňe sürdi. Emma Türkmenistan adam hukuklary, metbuat azatlygy, dini erkinlik ýaly möhüm azatlyklary baradaky halkara hasabatlarynda ýyldan ýyla iň ýaramaz orunlarda ýerleşdirilip gelinýär. Prezident mejlisi geçirmek bilen bagly gurulmaçylyk işlerini etatan miras düşür hökmünde garalýan ogly vice-premier Serdar Berdimuhammedowa tawşyrdy. 18 ýanwarda çap edilen kararda mejlisiň Aşgabat şäherindäki maslahat köşkünde Ahal vilayetindäki Türkmeniň Ak öýü binasynda Balkanda, Soğuz, Lewap we Mary vilayetlerindäki ruhyet köşklerinde sany ulgam arkaly geçiriljekdigi aýdyldy. Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimet başyna gelende öňki awtoritar prezident Saparmurat Niýazow tarapyndan parlamentden hem ýokaryk çykarylan halk maslahatynyň kanuny yktyýarlyklaryny ýatyrdy. Ýöne soňundan ýurtdaky ykdysady ýagdaýyň kynlaşmagy bilen ilki halk maslahatyny dikeltdi, soňra da ony iki palatyly parlamentary därs diýip has uly yktyýarlyga eýe etdi. Şeýle-de prezident konstitusiýa laýyk gelmeýän güçüm edip Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hem boldy. Sinçiler bu ýagdaýy kanunlaryň ýygderli bozulmagy we demokratik ýol ýörelgeden daşlaşmagy hukmynda häsiýetlendirdiler.